Esselamu aleyküm vatandaşlar. Esselamu aleyküm tapara. Salam, Hal Murat Bay, oğul musun? Hay, bay diyen var. Görkem tutay. Tapara mesele gatıkan şun. Yani sol husaralı haber var da sol yani Sarıya diyen yukarıdaki deme su howdanı var. Sol bente sızıp başlaptır. Nahil var birden su böwse aşaklarına kaysa onun Mar vilayetinin halkı var, Mar şehri var, Nahil var. O adamlar da şu zatlar gatullukan alada döre diýerler. Men özüme ol yerlerken tanışlığım yok. Siz şu tayda dönüp oğlan onsoň o hozurluk ministerliğine işlerinde uğrumuzda da o yerlere gatıkan aylanan adam. Yerin ýagdaýyny bilýän, ýurdun ýagdaýyny bilýän. Siz şu mesele barada bir dolra halka maglumat beräýseniz. Men birinci soragy maşa bilen baglanşdyk. Men düýün deme marly köne su işgärleri bilen bir sana bilen gurlaşdym. Ol Sarıya gatul wada ilşedir. Takriben 260 milyon kub metrlik su howdany. Ödüm Mardan 25-40 metr töwereklerine beýiklikdedir. Ýöne şu Murgap owazy diýilýär. Ýok, Murgap deriýasynyň bir topor deltasy bar da. O Sarıýada çende bärde 5-6 tanak 4-5 tanak bent bardyr. O nemedip yani su ýygyna demediler de. O şu bentlen biri demedipdir, böwsüpdir. O ýitki barada zat diýmediler bolýan. O ýertire çenli ýap ýetişämek mümkin diýe. Şu bizim demelerimiz, habarlarymız, zatlarymyzam demediler bolmagy çemeliler. Ýöne tehnikamyz ýok diýdi. Yetersiz diye ol Sarıyazy nähilek dip soradym, ol diýdi entäge gowy diýdi. Ýöne aşagyna ýene de neme bar da, gindi kuş dip o syzýan ýeri şo taý. Gindi kuşam o da ýam neme bolansoň, platina bolansoň tu efetli tu bar da. Bir tanak vilayeti tirip akjak. Ýöne bir erbet zat su onuň su barýan ýaplar şolaň ýagdaýy gaty erbet diýdi. Tehnika ýok diýe, bolan tehnikanam diýe. Şo köl azmalak diýerler diýdi. Şo demäň niýazyň köli. O bolan aryklar bar da, ýaplary. Şolar dagy hem gömülün diýdi. O bollar bunlardan ýyklan gelýär. Su ýagdaýy gaty erbet diýdi. Indi bu şu Murgap howadiýasynyň gaty ulu taryhy bar da. Milatdan öň 1-2 asyrdan bäri şo taý medeniyet de o 100 yani 10-20 asırlarda megapolis 3 milyonluk 2,5 milyonluk halkly megapolis bolanna çok Murgap'tan gelýän su şonça halky ekläp bilipdir de. O ýöne bizim taryhymyz kesekden bolansoň erek diýär de taryh. Onuň dürlü çeşmelerden çalarak deme diýerse. O ýöne türkmen wagtyň geçmegi bilen akyllanan nokdanyň tersine bolýan bolmagy çemeli. Sebäbi ýani Mer şäheri 2,5 milyon bolsa şo döwürde
11-nji 12-nji asarlarda şu atky İstanbul'un 20 milyondan kän hasap edilýär-de eşekli, atly döwürlerde. Olar ýalak megapolis o bir sivilizasiýaň merkezi hasap edilýär-de. Şo döwürlerde şo taýynyň halkyny ekläp bilen o adetde şu adam çörek getmeliyor. Onu aklın alyam Murat. Yok. Hı? Bilemem şu her dadın bolup biljek nedir? Ne şu Sagarýady suw howdany var. Şo badygyny bilýänem däldirler. Bilen şu iş doktor. O iki tane hıyar diýip türkçe näme diýilýänini bilýärmi Murat? Yok. Hakiki sen iyip öğrenci gowja hıyaryna salatalyk diýilýär-de. Salat edip üçin. O saralaryna hıyar diýerler. Onuň nemere adama da hıyar diýerler-de. O şu suwda hıyar diýilen. Onu ýeri ýalagym däller, o saralaryny hıyarlar. O içi Hıyar diýmek sögünç ýalakdyr. Samsyk diýen ýalak da. Boş suw. Ne şu iksana hıyarın döwründe bizim ýanky o teknik demeden teknologiýadan bir gramam ösenler ýöne öňkülerim ýere tokunna. O kanallarymyň neme gyrmançadan aýrylanawym diýär, o gyrmança basyp barýar diýär. Ana suw bolmasa da ýaşaýyş bolanok. Ne suw reformasy, yer reformasy diýänimiň esas sebebi şu atlar ýüýüp çözülmese, mesele hiç wagtdan çözülýän däldir. Ýöne gurulap ýanky hıyar ýalak guruluşyp demet görmerler. Ýanky bizim döwletimizi ikisana hıyar folklor bilen edare etdiler-de. Folklor diýmek nämedigine bilýän, aýdym sakna, çäre. Şu folklor bilen ana bulara başka sögünç nemelere ulantoň neme haywan, hakiki haywan, jahil haywan. O haywanın instinkt nemeleri bolýar-da. Şu öňkü gurulanyň ýok edýärler-de. Onuň ne yer reformasy, suw reformasy diýip bir zat neme diýerler-de. O dilimizde neme bir ýany bolman, beýleki ýany bolýan nädir? Bu zynjyrdyr. Birinciden bazar iqtisadiýetine geçmän bu reformalary edip bolanok. O etdin. Eden soňam daşky bazarlara öňüm çykaryp bilmeýän bolsa daýhan, o yer suw reformasyny edeniň hiç zatdyr, boşdur. Ene daşyna gawaly, daşyna da çykaryp bilemok. O öňümi sen näme ýere tokjakmy? Öndüreňde de. O alym güýjem bolmasa o suwam ne mut bolansoň ýaplar şey edip durýar. Gömülen teknika ýok diýerler. Ýene bir zat pul öwermendirler-de. 20 soňky 21 şu suw hojalyklarynyň demesine bir köpügüm. Teknika ýok diýdi, ýap kadar ýalagym teknika ýok. Ana suwun pullu bolmaly diýilen demesiniň esas sebebi şodur. Bu eksploatasiýonly deme harajatlar bar. O kanal elmidam arasylan durmaly, suw ýaplary barary ýalag edilmeli. Doğru. Owa. Ýene şu zatlaryň gurrun neden men ýol başlam eşitmedim. Şular düşünýändirem ödemok da. Ne ýagdaý halk nädip az ölmesin halbara. Bu hıyarlar hıyar suw zat del. O diňe ogurluk. Ne çoğun geçti. Yani daýhanyň 15 ýylky önümniň bagatyny bir kontrakt bilen, ýöne bir demedi, bir operasiýa bilen daşyna çykartdylar. Halka jogap beren o. Ne çoğun geçti. Dokumentleri bilen görkezdi.
ertirkunam neme bilen görkezýäs? Ne ýanky beýlek şagallar bar. Ýanky Meredif diýem näme? Şuň skemasy bar, korrupsiýon skemasy. Küs şagalyň skemasy. Onu men ýöňünden aýdyp oturmaýyn. Bu Meredif Amerikada bir ýurist otur. Adyny aýtmaýyn, rolikden diňlersiňiz. Meredif şoň işgäri. Unisat satyp ýörenem, Makarowyň işgäri. Tersine del. Bular şeýdip bölüşip durlar da demek. Kalanlarım şulara hizmet edýän neme 5 ay gadanýarlar. Şoň nemesine de nemet bölür da. Ödem hiç kimden zık çıkan ok. Näçe olmuşdy? Bir hepde geçip barýar da. Almıra. Adarlaryny der. Halkymyzyň adarlaryny der. Bu da geňdat. Halk görgül düşünüp bilen atmaýan bolan. Ýöne ýuwaş bir çetinden girip başlady. Sonra geçip gün gelir tapara. Halka meni sanap başlady şu zatlar. Ýöne ozal bilmän edipdir. Bizim şu marşlaryň ogurlugyny diýip şu naçyp otursa, ozal bilen zatlar ne derejede, ne hilmeşwerde edilýän, ogurluk edilýäni bilýäsek meşwuryny bilmedik. Ene meşwur açylyp durar bu. Bana ne diýsen sözüňi üstüne goşan şu taýda tapara. Ne ertiýän şu gije bolmasy ertiýerden goýan uralym. Önden kiçinim şu taýda diýe 25 hektar ýere potra dekedi, marlogluny. Ene şu birindene ýel ösýär, soň ýagyn gelýär, emme ekini ýykypdyr, ýatyrypdyr. Ne buğday bar, ne parta bar. 25 hektardan bergili bolup çykdym agam. Bir yerlerden pul kardarla uğrat yoksa men hazır hökümet men ýygnaýa diýip şu bergim üçin 25 hektardan elini ýok çykýar daýhan. Hökümetem bana garada dur, prezident sumoga bana aýlanyp o taýda bu taýda oranmaly ýalançykdan o kartoşka çöplenmeli. Ýöne bolsa da halkdan gorkunjyny ozal öňkü döwürler halyn getirip ekin meýdanynyň içine goýýardylar da aýagy ýere degmesin. Vay anasyn. Ha, inni piyadaca örak gelýär, köwşüne tozulmasy. Halkdan gorkýar, şu edilýän çykyşlardan gorkýar. Halkyň içinden halkdan näle daşyndan halkdan gorkýar. Adamlar sesim gatyldy urady bol, olam meni gonoruna ýere bolady. Şeýle tapar. Ýanky Halmurat. O. Ul ogurlukları edip baýap. Soňra şey işip ýören nemeler bolýar da. Hyýarlar. Aha. Ana şoň biri. Hakyky. Ne men bir statistika nemeni hagdar oturdum da. Onu 94-nji ýyllar ähli Türkmenistanyň senagatyna ýanky inженер tekniski işgärleri bilen bile. Spesialistleri bilen bile. 122-121 min tany var da. Ähli senagat owu hojalygyndan galan. Ol agropромышленный kompleksiniň içindäki senagatam ýerýärde şoňa. 120 min tegelekler balanda. Milisiýaň sany 140 min. Ol önüm öndürýän, ýani senaýy önüm öndürýän memeden milisiýaň sany kän. Ýeke milisiýa men ol ýani KGB-syny beýleki prokuroruny ýene şoňa meňdeş edaralary hatawa daramok. Onu o taýda näherek önümçilik gördüm. Onuň reform etýäs näme diýip daşyň ýapyk bolsa, ýani daşky wadara arkaýyn çykyş giriş mal akmasa, daşyny hem içini. Adamlar rahat fiyahat etmese içine hem daşına. Önümçülük işleyenlerler. Doğru. Onu yapıp içine de reform edýäsip o bizim şu 92-93 ýyl ýa-da nemelerimizi täzeden okap o
yine de biri neme diye, o reformanı bolmot diye. O daşını yapıp bolsa, Bahadır tadirini geçmeden o reformu elbette bolmaz. O ne yapıp bolsun? O dayhanlan neme minus çıkacağı görünüp durur. Sen aydiyan onu alanda da tanap bol ya. Parti ekleyen olsa minus çıkmadı. Hiç de adam çıkmadı lazım. Buğday yakındı da şunlarla. O 20 centler, 25 centler, 30 centler neme bilen rentabelin buğday neme bolun ok. Yankı suorlayan yerde. Entek düme ekleyen olsa suorulman ya neme böyle. Tebigatta neme dilen olsa yine yaxşı. Yönü suorlayan yerde 20-30 centler neme buğday yakıp 20 centler paht alıp beriden başka hiç adam olacak. Anlaşıldı. Ne? 30 yıl dögran durdular. Ödüm hakiki hiyar. Şular yalak adama devlet inanırlar mı? Oluyor ilk folklor çıkıp başladı da folklorları. Yani sonra durdurmadık. Durdurup bilmedikler de. Halk düşünmedi. Nira var yani. Halmurat, düşünmezlik seni güneyden boşa diyen neler? İyidin akı cedasından boşa diyen neler? İyidin akı betbağçılıktan seni halat eden o var. Halmurat. Düşünmedim demek sen bakana. Onun sonuçta ecerini çekmeli oluyor da. Çek yerin iyi. O başka bir yeri gelip demetme de. Öğlerim ne yankı niyaz etti, ol etti diyeler de. Şu yankı söz azatlığı var da görüşüp gören adamlar var da. O. Jurnalist idi, yine orada idi. Söz azatlığı Türkmenistan'da hiç yoktu. O gerekli. Onun hiç gururunu yok. Yönü şolon yetiren diyani yadım kıdan kendel. Sebebi adat metbuatın adat borçu alak onun ullokan cevapkarçılığı var. Hakikaten para. Şu cevapkarçılığı yok yerde adat metbuat bolup bilenlerler. Ne şolon Foklan Kırakladan münglerçe, 10 münglerçe kadırları vardır. Bulona söz hakkı var, olonun söz hakkı yok da. Ben Türkmenistan'ın intelektüel potansiyelini yok ettiler. Galanı yok etme de gerek gel. Galanı onun öyle dönem demedik ki diye de. Onun ne düşünmedim deyip bir halk oluyor da. Bize düşünmedik deyip. Ati o düşünen adamları yok ettirdin de öldünüz. Ben düşündüğüm şeylere kalmırat bilmedim. Yanlış yan olmam mümkün oluyor. Adatlığın cevapkarçılığı var. İsledik. İktisadi adatlığın cevapkarçılığı vardır. Kanun boyunca da. Yani medeniyet boyunca da, beyleki neme boyunca da. Söz adatlığın kabul eder şunlarlaktır. Sebebi sen memeğini biraz kaldırsan beylekin hakkına değen. O senin hak vadan, söz hak vadan onku yok mu? Ne? Şunlarlak onun bu toporu ne demeleri yazılır da, kitaplar, tarihi kitap, tarih tip yazılır da. Adamın ağıtları geçiyor. Öğülerine yıl görünenlere kahraman, demereklerin cinayetkar, klan, yeni vurdat. Ne ol, Şöhrat Kadir'in kitaplarını okak gör. Ölüp gitti, ol demesi yok, olun yönü. Şoň için yatan yerine nemesinden
şoga diýýär-de. O näçe gül ýarak adamlary ellerinde de bir faktam ýok. Özüm şu tiri paradylaňa iň mewjüýän nemesini gozgap şonu nemedip ılımlaştırıp Tribalizm. Towu. Bu zatları bilmedim Halmurat bu gurrun ne diyen adamım yok. O ettelerim yankı söz azatlığın karşısına çıkan adam yalak. Azatlık bolmalı, hükmanam bolmalı. Söz azatlığım bolmalı. Yönün cevapkarçılığım bolmalı. Din azatlığım bolmalı. Yönün on cevapkarçılığı var. Hakiki de var. O cevapkarçılığını koymasan yankı radikal neme uğurluk gidiyor. Onun dünyada absolut azatlık diýilen düşünje yok. Her bir azatlığın çağı vardı, meşveri var. Onu çaklandıran kanun. Demek kanunlar var, o kanunu layıklıkta hareket etmeli. Onun mesela bilen doğru razılaşan, şu görýän, şu perestroika döwründe bir ýemani şu rejimi ýamallamak bilen beýle adamlaryň şoň içine goşup ähliden gark etdiler. Ne Garny Gyzyl kommunistler diýip bir tarapdan kommunistler ýetler gapdaryna ol kommunistlerden ejir çeken adamlaryň şoňa taşladylar. Hemmesi. Sebäp nämemiş? Sen alym bolup ýa işgär bolup şolar bilen işleşen eken. O bir adamlar bir seredin, bir seljerin. Ýok, eger. Ma ura, hemmeden. Ennem düýbüne çelli tekrarlap ýykdylar. Iki nesili ýere sokdular. Ana geraýyna oturdup beni milletinden ýardy gülýär çağırar hana mazar sağlıkta ýatyr. Indi bu genosid üçin hiç kimden jogap sorasy gelir. Şeýle bolmalydyr diýip pikir edýär adamlar köp. O Tanrıdan gelendir, Allah'ın edeni işidir. Yok Allah'dan onu bennese bu tiyerdi. Onu halk sesini çıkarman, depetine çıkarın için ettiler şu işi. Katı ağır yağdı işte. Bütün cemiyet boyun almalı dağıtlamız vardı. Edilen günah işler var, hata var, koy verilen. Şuun kıyas nesilin önünde. Bizim günahımız katı kan, bizim nesilimiz. Hakikat acı, Halmurat katacı. Adamlar ediliyor, yaratını koyun yarak oluyor da, onu demet, aydıp demetten. Yani insonu hakikat bilen yüzleşmeli var. Başka çözüldüğü yoktur. Acıdır. Yani bunun da indiki nemede gaytalanmazlığı için edilmeli de. Hem tarih bilen yüzleşmelidir. Bizim tarihimiz yani kesek de Halmurat bir daş döwrüne yetip bilmeli. Geçen millet bolmalı. Erek gidiye yok da. O tapılama. Ulu sivilizasiyalar bolandığı belli deme. Onu kesek yarak erek giden yok da. Biz bilemiz yok. Bir yerlerde bağdır ol. Doğru da var. Belki bağdır bir Amerikan kitapxanasyny ya İran'ın kitap bolmagy mümkin. Tep bilen emesi ýazyp işi bizinkiden kan ömrükden gelýär bir gadymy medeniýet bolan. Belki bağdır olan kitapxanalar ýa-ni şu Türkmen beýgeltmejek bolup çykaryp man tatbaýan bolmakları mümkin bir topar ýerlerde. Ya bu millete geçmişini gaytaryp bermeden bir howplu bolup burada köp döwletler üçin. Türkmen geçmişini bilse aýdylyp dur kılıcından gannamanyp onu meni fakyt bilen subut edilse onun millet ýene buýsanyp ayağa galjak. Şu galmasyn nitdarga diýelim kadýer. Mene ýörüýt edilýär. Hay bilmedim näme üçin edilýärni. Bilýän adamlar bağdır Halmurat bolýar. Ana şuun kunu dolanyp gelsek sapara hana olun şol ýemede çarjyň ýa-ni maşin bazarına maşin satylýan bazarına her din jarşyny ýaşawlar biraz maşinler bilen drift edýän ekenlerde şu taýda görkezme. O zaman edilip berilen iş. Ýöne şu tapar bar iki tane milise jolawlara söwünüp mi kaýnyp mi
Yaka tutup bulara moňa jogap berip, bular patkırpene çağırıp getirip beni 9 saat maşin her senin içinde de 7-8 saat polis var diye. Bulara hem mesela şu urup yencip köp adamını keselhana düşüpdir. İçinde bir maýybam bar, oğlum invalid kalyaskaly. Munun gawadyna urup, munun külünü çıkarıpdyrlar. Ara döwük ýenjekli, agyr şiketli adamlar keselhana düşen wagtda. Bize bir şol ýa edenetlik bolup durdy. Almurat biz şeyle taşından tere diyenle biz bir bilemok haysi döwletin külüni döwlet edel biz koloniya biz näme diýel näme protektoratynda ýaşaýan näme ýalak ne şu İsrail gurulmakan İsrail diýanki şu Palestina şu töweroklar Anglan nemesi de protektoratdan Britanya. Onun Ýewreýler öz döwletini gurjak bolup. Yani şuňky biziň bolşumyz ýalak ýagdaýda görüşýärlerde. Araplarym oturan ýerinde öz ýerleri bolanda olur nemeden oklurum, görüşen oklurum. Nemesi yok. Ýöne nemeler Britanlar tallatlary ele düşen İsrailleri edilýän şol oglanlary ýençleri ýalak ýenjen ekenler de. Kätede agajydan goýan ekenler. Nakazan edip. Ýöne epedli wagtdan soň onu İsrailler bir şeýle urmýetide gelipdirler de. Bir ýerde bir İsrailini urup şol ýalak ýetse şu Palestinaň töwereginde bir ýerde ele düşen islendik ýanky waýenli ofiter bolsun, neme bolsun, şonu ýenjeýärler agajydan goýýarlar. İnglisleri. Her o neme şu her sluça şonalak jogap berýän ekenler de. Atbetka diýip. Ene İsrailden şu at masadyna nemesine seýretseň şunlarım şu metot bilen işleyenler bir yerde bir terörist bir zat etse onu gidip yok ediyorlar da dünyanın niresinde oldu. Ha, ola hakyky zapar. Oo. Ine şu nemeden galan neme ine bizim adatlığa çıkmak için biz şu at yankı revolüsiyetçi bolup ýöremde yok. Bizim dememiz adatlyk hereketi, halk hereketi şu. O biz adat değil. Yankı yönecek neme misal getirdim de. Yani milisiyan sani 140 bin yon senagatda işleyen nemen sahanından kenne. Kagosunun 36 mı? Kagabasını ortağım ikisi oluyor da. Senagatda işleyen adamların sahanından ikisi naziratının orgun. Her senagatçın iki kaptanını organ işardı orada. Oo, iki tane akıl. İşçisi itayeri hem mecezbeli. Hem şada. Ne için? Palisay devleti değil yani. Yok, Palisay devleti dedikde ne için etti? Palisay olmak için ne gerek? Gördüm de zaman. O neme var mı? Sebep var mı? Palisay bolmak için. Ya üstüne döküp duran halk var mı bunun? Yok, hakimeden saklamak, berkitmek için, özünü korumak için de diğer olur. Diktatör. Neme Halmurat prezident demek klerktir. De sen işe alyan şu mesele üçün. Menajeriyallık, klerk. O hakına tutuyor halk bu. Oo. Döwletiň legitim eýesi diňe halktır. Başka buň eýesi bolmaga haky ýokdur. Kanun boýunça da, konstitusiýa boýunça da, destur boýunça da, tarih boýunça da mümkin däldir. Bu prezident işini başarýan bolsa 4 ýyl oturur, 5 ýyl oturur. Başarmayan bolsa 2 ýyl bu der.
O näýlek bular ömürlük gelýärler. Ödem hyýar, ikisem jahil, sowatsuz, hiç zatdan nemeleri ýok. Bulun eline ýurt bolar bir ýöne ýanky bir medpunktun başlygy eder ýaly adam däl. Aňy düşünjesi, mazmuny özlemesi kiçike medpunktlar var ha. Owadaky. Şonu ınanar ýalak adam däl. O öňküzem şol. Diňe folklor, ýanky demes çenesi işlärde. O ýanyna da onjuk musaýip ýalak birini oturýarlar, şol neme. Ýanky Cemal Taparow ýalagyn bir aýdym aýdar. Bu ýanky önümçülük, hojaluk işi, biznes, tüjaret, sunnat, ilm, folklor bilen ýöreni o zatlar. O taýyň hemmesinde bir spesialist, o hünäriň eýesi şolar bolmaly. Bir samsyň agdyna aňalyp oňun birini öňüne egilýärler. Hawa. Vay anasy. Yeme. Gülkün tutya o yeme. Radylyk ber yeme plany o arkadan dip soňundan şu sawar şasow üçin ne oňa kaput onuň gelip Gurban guleken ya şasow üçin sawar diýe tanýar. Eline hoşanalar zadnyna kurçady aymana ben ýykyrmy kadydym ýok ýykyrmady gitdi götünjeklap aňarlaryny. Ýüzüne täzdirme, gözüne basatym. Beýle de bir maskaraçylyk bolar eken. Ol şo ýigitleň biri ol ýanky geçen tapar halk maslahatyny aýtdyr, aýbide şu ýanky mowt gadym gerekler, suwum gerekler, gowy ýaşaýatsy çarsak kılgınlar batlyň çykardy. Bilem ýanky şol telekeçilen partiýasynyň adyny çykyş eden ol yerli mehanizatyram da ol kitjek özüne eksperimental müçasta taklap etdi. Oň ähli giýdejesi Krasnovod'un Türkmen maşyn guruluşyny o taýda beýlet, o taýda olur süýlerçe milyon pul gazanyp etdi. Ol ekin meýdany mene iskustrun getirip oturduran boğday bolmaly. Milletin gözüne çöp atmak için. Olar ýal boğday nerede bolsun? Ýa marda ýa-da ýaýdy otýar. Da şol olar ýal boğday bolma haky ýok. Halmurat, şular yerden örer ýalak, şulan köşkleri, ýa Pöwrüdäki rezidensleri çağalara, ýönküsi ýalak çağalara, o köşklerde atlar, ýa bilim, ilim, şolar ýalak uromolary. Olar ýalak köşkde hökümetin ne işi var? Ola da olsa. Yo näme üçin salynýar ol? Sen beýninde zat bolmasa sen köşk bilen adam bolup bilermiň, Halmurat? Ha? Ya owadan kasum bilen, owadan garsyk bilen. Indi prezidente söwmeler ýerlerde. Men söwgen, näme jezasy bolsa haýwan, diri haýwan. Çoňa çokunýan adamlaryň hemmesi haýwan. Ho, siz adama, Allah'dan başka adama çokunulur mu? Siz näyle adam siz? Sizin korkyan diýmäňiz hem sizin günäňizi ýuwanok. Halmurat. Şo ertir kellemal ýa diýsem, şolar ýaraklat edilen okda. Edilbelem der. Doğru sapıra. Bular şarlatan ogry. Şo döwleti eýesi bolsa,
baylığı şey dip şulonki alak daşına çıkardılar mı? Hı? Kalmıra. Yok. Onu ahirine adamın etsek işem de. Neyse bay olsun, neyse oğlu olsun. O öz halkın talap, öz devletin talap, daşar çıkardığı demek o devlete öğülüp verecek o baylık. Özüne de nasip edecek. Niyazın kıyal. Sonra akıllıya tırp bilen aklım. Ne yemen bir operasyondan yani Meredov'um. Men o eylekleri alamı oğumda. Açıkiri alak kolp öğrenemedim. Şu yankı nemelerde 300 milyon o. 300 milyon oldu. Öyle hem yapıyor. Ne Najarurt kampanyalarını iş veriyorlar. At kadını alıyorlar. O da 20-30% çenli. Onun olur işlep başlıyor. Ya artıyor onun pulu yok, o yok. Rahat deyip onun işini kabul eden oklar, ya nemeden oklar, onun füyde veriyorlar da. Yine şular nemedi ya. Onun füyde diyenem şu nereye bunun nemesi? Başlığı, yani Amerika'da oturuyor. Türk asıllı. Ödem şu füydün utulsa da, utsa da Türkmenistan tölüyordu. Koloni. Şu arada ben 7-8 sanak neme rolük neme derse. Onu öğreyen olsa gidip oturuyor ağrı. Bu yani bir epizodu, yani nereye de bunun nemesinin bir epizodu. O bular Türkmenistan'ı soymadan başka hiç zat eden oklu. Dine soyma. Ha, milisiyede nemelerim var, korku neme, karateli nemesi. Tamam. Onlarına hal korku diyorlar, bunların birini taşıyorlar. Türkmenistan'ın içine şulon koşandı bilen yeke köpük investisiya bolmadık. Bu bir. Yönü Türkmen'in toprağının yönü biten nemelerinden milyartlar onun taşına çıkarıyorlar. Topor ol. Bir yönü entek 100 üst nemelerini neme diyerse, yani verdim Komedov bilen tögürüğündeki akranası görüleheri, onun yani etişkirin nemeleri. Sen o kovatta atışkirdi. Köp Türkmen bilyenim derler neymedim atışkirdi. Şuları adam hasabına uğramı kalmırat. Şoň için atışkirdi yani. Ben bolmasa bir hayvanın adını nemesem hayvana yadık. Bulon nemesi bilen neçe 100.000 adam kırıldı kalmırat. Doğru. Milyonlap çağı soğutsuz kaldı. Bizim kökümüzde palturdulara. Bulara men nehilek bir canların adını vereyim. O siz için ya eyle başkalar için kova adam olmakları mümkün ne? Yani yine de bular goranyalar ellerine de pullorken. Yani neçe goransalarım Halmurat şuları yekota okatman şu tayda diye çok ördüm. Akbaydanı zıngıp geçip bilse canları demeder. Diğeri alarlar. Yani maskalasını doğunların aşılarını halat edip bilirler. Bolmasa şunu halk ne bir gutlarını açıp atıyorsa yani bağrının akın emelerinde seni çıkaracak. Huday taklasın. Halmurat Türkmenistan'a değişilen adamlarım derler. Şu işleri yani alıp barayan demeler. Kellelerini tutuyorlar o. Bu halka diye beyle daha edip olur mu diye. Ne hilek milletsiz diye. Şu ne hilek 30 yıllap görmen, siz kör mü ya ker mi? Yemesiz deyip neme diye de. Yine de olama onu da bir günah kardeş şu işte. Hey möjöň agdy ýese de gan ýemese de gan diýen sözü bar da şonça näçe açtygynça şonça da ähli itlerin kuşurýarlar olar bar para. Ýeme de
Qarılan bir söz var Türkmende, şu yani şeytanın azdıranı özününki diýerde. Bular şeytan bolup azdıran hiç. Bular şeytanın gorkudyny özününki bol. Halk taky. Şu halky gorkudyp öz tarapyna özüne tabyn etdiler. Halky gorkudyp tabyn etdiler. Halkyň üstünden taýakçy ine pary. Alrat, men oyun bilen hiç razılaşamok. Hemçin Men gorkudyp birine tabyn bolmalylan düzgün ýokdur. Tebigatda ýokdur. Ol iti gorkudyp özüne tabyn edip bilersiň öňe. Aňly, üşükli insany tabyn men razy däl. Boljak bolsa menem tabyn bolurdy. yo sen ýemme ýedini seler alma sen umumy halk sereden Halk ne acı yer dip aýtman ýören demem şu. Ya o halk bunu boyun almalıdır. O in acı yer şu taýlardyr. O acyny ýöne ýüzlerini aýdyp görmedi nemede. O da atlary ýokardaky bagşlayanlar. O çekip görülen sebebi vardır. Ýöne biz şulan üstü batyrılan dağıtlaryň hemmejesini aşşak. Şonno da şuňa çokunýan adamlar bolsa düşmandyr halkyňa. Sebebi hemme zat fakit bilen berilýär. Bunu da kadar etme nemesem nemedýän bolsalar ýok diýip aýdaýsynlar, ne telewizora çykdynlar darin ne şol 12 milyar 12,5 milyar eurony çıkarmadyk diýip aýtdynlar. Bu bolmadyk, ne bulara bir yalan söýdüler diýip aýtdyn. Ertir aýtsyn şonu. Men şunu ýene de bir näçe tapar gaýtalan. Tä şular halkyň öňüne çykyp, şu zat bolupdyr, ne şular günäkär şeýle edilipdir diýjek. Ya ýok, şu iş bolmandyr diýip halka düşündirmesi gerek. Çopul çıkan, ne görünüp dur. Hemme faktlarım var. Ana şunu halka düşünülmeyen adamlar, vazifeli adamlar, hemmesi şeriktir, cezası vardır. Olaryň başka bölek bıçak gitçikge soraulary gaýdyrýarlar-da, köp kişi. Yok, ilk bilek şu meseleni çözmeli. Jogabyny bersin. Talap edin. Halk bolup talap edin. Men maňa gerek zat däl, size gerek, halka gerek. O yok, bu yok diýip ýörüň, ne puluňyzy ne? Jogabyny berdi, halk talap etmeli bunu. Yani gorkudyýa, näme diýär diýip ýörler. Ne bu etkerem var, beýleksem var. Biz bilmedik diýip bahane etjekdirler. Bahana kabullel. Albarat. Aydylan soňuna biz aýdyp oturýarsa. Ýalňyşan bolsak, ýalňyşym, ýalňyş diýip aýtdynlar. Ne diýip bolsa şunu akşam demesini görürsüňiz. Meredun kombinatsiýalaryny. Bulan Türkmenistana şägirt ýeri ýok bu adamdan, ýa-ni göbekde ganlar dabanam bolsa. Daşyndan gelen düşmanyň etmeýän zatlar ne diýerler-de? Özüm eýeleri başka, bular biriniň işgäri bular. Hakykatdan şu Amerikada oturan Türk'ün işgäri Meredov. Özüm şey diýip aýdýar. Onu çekinene oğum diýdi. Men işgärim diýdi. Ay o da. Ana, Halktan başarılar yok yaparım. Yani halk düşünüp başladı. Öz hakkı talep edermen sonra bek ondan yıl yaparım. Ana yaşlar görüp durma yerli yerden ana yapışıp durlar. Kömek ediýärler, gollaw berýärler, iş ediýärler. Alyp çykar ýuwaş-ýuwaşdan. Ya nesip. Oğullarım görüş nesip bolsun.
Näme onu şutaýdy tamamlaýar şuwlukça sapara. Bor Galmurat. Olmasa men bunu katrak gidýän näme? Ýok, atrakda ýalydy. Janyň ýanyp aýtýardy, näme şu gatyr edýän. Barda bu aklyna sagar ýaly da bulan edýän ogurluk. Hakka mana ýurdun daşyna göz gulban bolupdy. Ay bolýa, bir de görjek günümizdir da başa näme diýin. Öňüm bolandan soňum diýip dursak, indi bir akylyna aýlyp halk we hak hukuky talap etse, onda bolmajak, düzelmejek bir iş bolmaz. Mene şey diýip pikir edýän ýaş. Onda näme? Şuwlukça saglyklykda, sag oturum, saglyklykda görşelik, separatym taňlyar kadyn. Bor Galmurat. Garaşýa Howalar ıssy bolun biraz gagalrak bolýar da. Men ýa Türkmenistan ýadyma düşen toň näme diýen. Diýe çalam ýok berdi. So, borluk ýerden şerýär. Ana onu bolýar, ertire çyksa hanu sen atşyr diýen materiallaryny garap görsün. Bolýar. Ta bolun, garapda görşelim. Awolun illeşler başlaň biraz gatyrak giden bolsam, inni kitapar ýumşagrak bolun. Töz berýän.